Eýýäm ýarym ýyl çemmesi wagt bäri Aşgabatyň Baba Annanyň köçesiniň ugrundaky üst satyrykda agyr tehnikanyň gowy, asmana galýan tozan ýatanok. Bu ýolda ýigdirli döreýän we ýaşaýjylaryň gündelik durmuşyny kynlaşdyrýan çukurlar hem ýok bolup gidiberenok. Baba Annanyň köçesiniň Saparmurat Niýazow, Owuzhan köçeleri hemde Paraxdidi etrapçasyna gidýän köçe bilen kesişýän ýerinde suýunyň fevralinden bäri ýollary giňeltmek we köprü gurmak işleri alınıp barylýar. Häkimetleriň paýtagty awadanlaşdyrmak kampaniýasynyň çäginde alınıp barylýan bu işleriň çäginde Aşgabatyň 10-njy, 11-nji etrapçylarynyň we Paraxdidi ýaşaýyş massiwiniň ýaşaýjylary her günüň dowamında durly kynçylyklar, oňaýsyz ýagdaýlar bilen ýüzbe-ýüz bolýarlar. Birinciden bu görünýän köçe ýol gurulşy işleriniň gidýän ýerinde piýadalaryň gatnawy üçin hiç ýyly şertler, adamlar geçer ýaly zerur aýlaw ýollary döredilmändir. Bu päsgelçilikleri yeňip geçmek üçin ýerli ýylat indi her gezekde ýola çykanda başga köçelerden ýörep tutuş bir mikroraýony kesip geçmeli bolýar. Munyň üstesine de ýoluň ugrundaky poçta bölümine, pensiýa berilýän bankyň şahançasyna, azatlyk tövda merkezine barjak bolsaň hem bu aradaky gatnaw ozalkysyndan has kynlaşdy. Adamlar bu ýolda ençeme kynçylyklar bilen ýüzbe-ýüz bolýarlar. Galy berse-de käbir ýaşaýjylaryň öz barjak ýerlerine barmak üçin howpsuzlyk şertlerine garamazdan işläp duran guruluş tehnikasynyň arasyndan günüläp geçip barýandygyny da görse bolýar. Ýollaryň gazylmagy sebäpli adamlaryň gatnawynyň kynlaşmagy bilen bagly hemde agyr tehnikanyň gowy galmagalynyň bu ýerlerde ýokary götürilen tozanyň kirsiniň hem adamlary juda injelikden gaçyrýandygy aýdylýar. Gurrunga gidýän guruluş işleriniň alınıp barylýan ýerleriniň biri bolan Paraxdidi etrapçasynda ýaşaýan habarçymyz Soltan Açylow ýaşaýyş aýlarynyň edil alkymynda alınıp barylýan ýol guruluş işleriniň hiç agsama çelini, sorsanda dinç günleri hem dowam edýändigini gurrun berýär. Yol guruluşynda işleýän tehnikalaryň gowy, asmana galýan totdozanyň daşary ýaşaýjylar üçin awtolog gatnaw hem kynlaşdy. Ýaşaýjylar awtologlara minmek üçin Owuzhan köçesiniň hemde Saparmurat Niýazow şaý ýolunyň ugruna çykmaly bolýarlar. Şu ýol guruluşy bilen bagly ýol ugrunda bar bolan köp sarly saýaly agaçlar hem çapyldy. Aşgabatda 2017-nji ýylda geçiriljek Aziýa oýunlarynyň çäginde paýtagtda uly gerimli awadanlaşdyryş işleri geçirilip ýol ýoldalar giňeldilýär. Jaýlaryň daşy hem ak mermere çalymdaş materialy bilen örtülýär.